asuda asmanly, parahat diyar. Şükür toýlarmydam toýa ulaşýar. Saglyk, agdy birlik durmuşy bezer, gadyr goýup halkym toýa barşýar. Toý bolsun görjegi edir eýlimeň. Bir soprada söhbetimiz alışýar. Çyn bilbili saýlap söýün gülüniň nikah baglap bir wede gowuşýar. Mehriban sadanna öýlenýän ýigitimiz Rahmanjan gelini arduwul jigimiz bagty durmuşy eý bolup ýaşaň, söýgü daragyňy size saýa salyp dursun, ogul gyzy agdy bir maşgala bolun. Sadanlarymyň sadanarlyk etmeginde, türkmen toý bayramlarymyň, türkmen owazymyň bedegi Halep aýdymçy Kakajan Şeýhberdiýew. Dostum tamam sida bolup, bugun bayram bugun, bu bayramy wagtdere yetişmeli kelam bugun. Maksadyna ýetýändiýim, mehriban dostum bugun, bu zamana geldi toýuň, ol tutup edem bugun. Kutlayan, dostum toýuň kutlayan, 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 bak toýuňdy kutlayan, dostum toýuň kutlayan, kutlayan, kutlayan.